Yedirmasdamanlik. Emma awwal Sahifa aytana. 28 صحيفة. التوسل مشروع في الدعاء ها دليل ما يبصر قول هذا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بخطاب عبد السلام ابن برجس رحمه الله ورثقت بيرلن وبيرلمد التوسل دين خطابي geçen ki tapamızdan hemen Allah nahilik suratu tevessül الثوليا فعلن الله üç suratta ve mifalın Allah. Yani tevessülde näme demek qıytgaça Türkmen aydamında. Yani etyen dogadilelerin kabul olmaklığı için öňünden bir zatlar näme goýmak. Şu dogadilelerin öňünden bir zatlar aýtmak. Şunuňmy? Hawa baýda otyýar, yani urfat berilen tevessül we urfat berilmedik tevessül. Şunuňmy? Yani näme zatlar bilen sen näme Allah Taala ýakynlaşyp bilýär. Şunuňmy? Näme zatlar Allah'dan doga edende Allah bilen şu dogaň arasyna sokup bilýär. Şunuňmy? Şunuňmy? Allah'dan doga dilegleri edende doga dileg etmediňden öň näme da sokup bilýär, näme da sokup bilýär. Şunuňmy? Sokulup bolýan da, sokulup bolmaýan da. Sokulup bolýan da üç tane tat misalallyk. Birincisi Allah Taalaň gözatları sypatlary. Men Allah Taaladan näme mülk soraýan. Ey Allah Taala men baýet, meni ırsk ber diýesim men. Ene diýmedimden öň ey gözel Rabbim, sen Rahman diýen, sen Rahim diýen, sen Razzaq diýen, sen El-Gani, sen Bay diýen, sen El-Qawi diýen. Şunuňmy? Sen El-Kerim diýen. Näto doga isleýän adam dileýänmi dilemek şu wagt. Dilejek zadymyň öňünden şu zat goşup otýar. Şunuňmy? Ne tevessül etýän. Şunuňmy? Nämen goşup otýar? Allah'ın gödel atlarını goşup otýar. Şunuňmy? Yani Allah'dan zat dilemediňden öň goşup bolýan zatlar var dileň öňüne. We goşup bolmaýan zatlar. Şu goşup bolýan da urfat berilen tevessüllüýe. Goşup bolmaýan da bidgat tevessüllüýe, şirk tevessüllüýe. Geçenki misallardan hemen allyk, yani doga etmediňden öň Allah Taalaň gödel atlaryny goşup bilýär yani. Tevessül edesin else doga etmediňden öň Allah Taalaň gödel atlaryny tevessül etdi. Ey Allah bana ırsk ber diýmediňden öň näme has dileň kabul bolarak tevessül et. Näme bilen? Gödel atlary bilen ey Razzaq di. Qadir Jebbar di. Senden dilegim kämil. Görýärmi? Matumulyň nämesinde goşgulana tawhid bar. Tevessül dogry tevessül eden. Qadir Jebbar, görýärmi? El-Qadir, El-Qadir, El-Jebbar, Qadir Jebbar senden dilegim kämil. Ondan soň näme dileg edip başlaýar? Merdiňi namazda mätäj eýleme. Görýär, merdiňi namazda mätäj eýleme dileg etdi. Näme goşdy öňünden dilegine? Allah Taalaň gödel atlaryny goşdy. El-Qadir Jebbar dedi. Şoň üçin birinji goşup bilýän adamyň näme eken doga bilen Allah Taaladan doga etmedimizden öň Allah Taaladan dileg etmedimizden öň hajatymyzy soramadymyzdan öň goşup bilýän zatlaman. Bar biz düýünden tevessül inkar edemiz. Ýöne biz Kur'an hadis bilen ýöreýän adam. Diniň näme urfat berenler. Urfat diýär, diniň urfat bermez. Onu urfat beremiz biz. Onu biz beremiz. Din bermän üçin beremiz. Din urfat berdi bize. Men gödela Allah Taala men gödela atlamy tevessül etdi. Welillahi esmaul husna fad'uhu biha dedi. Men gödela atlarym bardyr dedi Allah Taala. Şulary araç tutun dedi. Şulary bilen doga edin dedi. Şunuňmy? Şoň üçin biz hazatlanma soramadymyzdan öň Allah Taala gödela atlaryny sypatlaryny tutýar. Ikinji halatda näme? Salyh amallarymyzy goşup bilýär. Ey Rabbim, namaza goýdyň, namaza goýan. Rabbim 5 wagt näme agdyň orada da agdy beklediň, agdym bekleýän. Rabbim näme yetime elinden kömek gelse berdiň, yetime teretýän. Nüşulatlary edip sana ýakynlaşýan. Rabbim men näme keselime derman berdiň. Ene men dogam şu Rabbim men keselime derman berdidim. Öňünden näme goşdum tevessül etdim salyh amallarmy. Ne bir adam salyh amal tevessül edebilýär, edebilýär. Rabbim men imanen bike, sana iman edenim üçin. Rabbim men seni söýýän, we sen peýgamberini söýýän. Görýän amal salyh, Allah'ın söýmek amal salyh, peýgamber söýmek amal salyh. Sen mu'min musulman gullagyny söýýän, iňleren şeriatyny söýýän, hökmüni söýýän. Şol amallarym üçin Rabbim näme? Mana güýç ber, mana kuwwat ber. Ene dilegim, görýärmi? Hajatymy soraýan. Irstymy artdyr, ogul ber, gyýdy ber, perzent ber diýen. Dogrymy? Hajatymy soradymmy, soramadym? Soradym. Nämen tevessül etdim? Näme goşdum dogam bilen arama?
Allah bilen dogamyň arasynda näme goşdum? Salyk amallamy goşdum. Üçüncü ulfat berilen zat näme? Bir ýagşy zada, bir mu'min musulman adamyň dogasyny goşup bilýär. Allah'dan hajatymı soramadymdan öň sen ýanyňa da baryp haýyş etýän plan, senem maňa Allah'dan ogul dileşip beräý diýen. Şunuňmy? Ente dilema goýdum Allah'dan. Senem näme etýän? Doga dilen araç etýän. Näme diýen? Ey plan aga diýen. Sen bir menden arasy adam, sen bir ilmli adam, sen bir lukma halal adam. Näme men bu perdendim ýok. Ya zehinim pes, ya ilmim pes. Senem maňa Allah'dan dileşip beräý diýen. Onuň senem dilek etýän, ey Rabbim plan guluňa musulman gul, namazy täratly gul, şunuňmy? Zehini pes, şoňa zehin beräý diýen. Şunuňmy? Ursgat berilýär, şoň ursgat berilýär. Onu hiç kim inkar edene. Şunuňmy? Ne bu ursgat berilýär. Ýöne şerti näme? Adama da dileşdiýjek bolsa 3 şerti bar. Şu dileşdiýän adam bir salyh musulman adam bolmaly. İkinji bilen näme? Şu diri bolmaly. Şunuňmy? Diri adam bolmaly. Ödem men şondan näme haýyş edemde, şo men haýyşdym eşitýän ýerde bolmaly. Şunuňmy? Eşitýän ýerde bolmaly. Tür, ýani dille aýdanda eşitýän bolmaly. Ya konvert üstünden uğradanda şoňa ýetibilýän bolmaly konvertim. Ya da telefon arkaly jaň adamda şoňa ýetýän bolmaly. Umumy men haýyşymy şol eşitibilýän bolmaly. Telefon arkaly eşitdim. Mysal üçin men Mekke'de ýaşap ýören dostum bar jaň etýän. Plan sen bir Mekke ýaly ýaşap ýörüm. Şu garadaşy bir owşaňda maňa da bir näme ilim dilek beräý Allah'dan diýen. Şunuňmy? Telefon arkaly ýetdimi, ýetmedi şoň. Yetti. Ya da mysal üçin ejeme näme hat üstünden ýadan konvertde. Eje şu hat baran soň maňa dilek edäý, maňa Allah Taala ömrüme bereket bersin diýen. Ýetdimi, ýetenek men haýyşym şu ejeme. Yetti. Ya da dilim bilen ya kaptalymda otýur. Plan dilek etsene maňa da dilesene diýen. Näme? Bir zehinim ýok, zehin bersin Allah. Şunuňmy? Yani ikinci şert näme? Yani birinci şert muslim bolmaly. İkinci şert näme bolmaly? Sen diri bolmaly. Üçüncü şert näme bolmaly? Sen eşitýän bolmaly. Men sana Allah'dan maňa şu zatla dileşip berdiňini sen eşitýän bolmaly. Şunuňmy? Şunuňmy? Ha? Dördüncü şertem senden haýyş etýän zadymy sen başarýan bolmaly. Sana näme diýen? Sen maňa ogul beräý diýen. Başarýanmy? Başaran. Evet sen maňa Allah'dan ogul dileşip beräý diýen. Başarýan dileşmeni, başarýan. Dördüncü şertem näme? Senden haýyş etýän zadymy sen başarýan bolmaly. Şunuňmy? Senden haýyş etýän zadymy sen başarýan bolmaly. Sen meni, ha? Sen maňa şefaat edäý diýen. Sen maňa şefaat edip başarýanmy? Ha? Ýok. Edip başarýan, eýer şirk bolýar. Şunuňmy? Ama sen maňa Allah'dan şefaat dileşäý diýen. Ey Rabbim şu guluň ha şefaat emätäç bolany ha. Şunam ha şefaat etjekler şefaatinden mahrum etmedi. Dileşi bilýärmi? Dileşi bilýär. Biz bu zatlar inkar edemiz ha. Ýöne bu zatlar aýdan aklar halka oglanlar. Wahabiler araş tutmak bolanok diýär. Kim araş tutsa müşrik diýerler diýär. Bir ayaktan ölü diýir tapaltdan nuranaklar. Bu şertlerini aýdan aklar. Şunuň ýa biz bolýar diýen ýermeden bar, bolmaýar diýen ýermeden bar. Onun biz diýsek ýani özümizde ýonkamyň şeriat bolýar diýer. Şu şeriatyň bolýanyny ýani bilen bolýar diýer, şeriatyň bolanok diýerni bilen bolanok diýer. Ine şuňa jawab näme delillerini berýär. Birinji näme dedik? Allah Taalaň gödelatlaryny, sypatlaryny näme? Tewessül etse bolýar dedik. Delilin barmy? Delil bar. Allah Teala näme diýär? A'raf suresiniň 180-nji aýatynda: "Velillahil esmaul husna fad'uuhu biha wa zarul lezina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun." Allah Teala'nın gözel atlary bardyr diýär. Husna gözel. Allah Teala'nın gözel atlary bardyr. Fad'uuhu biha. Allah Teala'nın şol atlary bilen näme çağırın diýär. Görýärmi? Allah Teala'nın şol atlary bilen doga dileredin. Ve Allah Teala'nın atlary meselesinde näme hakdan gysaryanlary bardyr. Olaryň taşlan diýär. Ve zeru taşlan diýär. Ellezina şular ýalyk yulhiduna Allah'ın atlary sypatlary meselesinde ýalňyşýanlary. Yulhidun hakdan gysaryanlar. Şunuňmy? Gysarmaklyga lahd diýär. Şu gawrga diýärse, gawrgada mustan gaptalna içki jaý salynýanlar. Şoňa näme diýilýär? Lahd diýilýär. Näçe lahd diýildi? Göl çukurdan gysardy. Şunuňmy? Şoň lahd diýildi. Şoň bir adam hak ýolun gysarsa yulhidun diýilýär. Şunuňmy?
Şoň şu näme diýilýär? Murtat bolany mulhid diýilýär. Şunu Allah Taala inkar edene mulhid diýilýär. Nämetdi? Hakdan gysady. Hak Allah Taala bar diýip iman etmeli. Emma bu ýok dedi. Hakdan gysady. Şoň şu mulhid diýilýär ateistler. Allah Taala näme diýär? Velillahil esmaul husna. Allah Taala'nın gözel atlary vardır diýär. Onu şu gözel atlary bilen bile çağırın diýär. Ve zeru ve taşlan diye Allah'ın ayetlerine ilhad etyenleri. Allah'ın ayetlerine ilhadem üçtüytlük bolýar. Onun bir belli. Allah Teala'nın ayetine ilhad üçtüytlük bolýar. Birincisi inkar etmek. Allah Teala'nın ayetlerini sıfatlarını inkar etmekle ilhad etmek diýilýär. Allah Teala'nın ayetlerini sıfatlarını inkar etyenler üçtüytlük bolýar. Birinci tüytlüğü inkar etyenler. Allah Teala'nın ayetlerini sıfatlarını inkar etyenler. İkinci görnüşü yogat bilen Allah Teala'nın atlanır. Yani özünü atlanırmadık adı bilen Allah Teala'nın atlanır yani. Ve sıfatlanırmadık sıfatı bilen Allah Teala'nın sıfatlanır yani. Şunu değil mi? Misal için Tanrı demek, ilhad etmek bolýar. Kimde kim Allah Teala Tanrı diýse ya da Hudaý diýse, şunuňmy? Ya da näme Hristiýanlaryň Araplary et diýär. Şunuňmy? Orslar ateist diýär. Şunuňmy? Ateist kim golun tutýar? Ateist isrinýärler. Syny İsa'nın golun tutýar, ateist diýem Allah'ın golun tutýarlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde özüni Tanrı diýip atlandyrmady, Hudaý diýip atlandyrmady, ateist diýip atlandyrmady, et diýip atlandyrmady. Şunuňmy? Filosoflar näme diýip atlandyrýar? El-illatul fa'ile diýip atlandyrýarlar. Täsir edici sebäp diýip atlandyrýarlar. Şunuňmy? Şu zatlaryň hemme zadyň näme gelmekligine täsir eden sebäp. İllatul fa'ile. Filosoflar näme Allah Teala'nın täsir edici sebäp diýip atlandyrdylar. Bir topar müşrikler näme atantu diýip atlandyrdylar Allah Teala'ny. Şunuňmy? İlhad bolýar. Kur'an'da hadisde gelmedik at bilen Allah Teala'nı atlandırmaklık ve sıfatlanmadık sıfatı bilen sıfatlandırmaklık Allah Teala'nın atlarına sıfatını ilhad etmeklik bolýar. Üçüncü görnüşü näme? Allah'ın adını alıp başka bir mahluğa takmaklık bolýar. Şunuňmy? Şoň üçin Uzza var, müşrikler Uzza näme? Şu Azizden gelip çykan diýerler. El-Lat ilahden gelip çykan diýerler. El-Manat mennandan gelip çykan diýerler. Allah Teala'nın käbir atlaryny ýoýdulardanym, näme bir harf aýyrdylar, bir harf goşdulardanym, çokunyan butlaryny da. El-Aziz bolsa öz butlaryny el-Izz näme? El-Uzza diýdiler. Şunuňmy? Allah bolsa El-Lat diýdiler. Şunuňmy? Şoň üçin Allah Teala'nın atlaryny sıfatlaryny inkar etmeklik ilhadyň bir görnüşi. İkinji görnüşi näme? Allah Teala özüni atlandırmadık, at bilen atlandırmak ya da özü barada habar vermedik sıfatlan sıfatlandırmak. Şunuňmy däme? Üçüncüsü Allah Teala'nın adyny ya bir sıfatyny bir mahluğa takmaklyk. Şunuňmy? Şu ilhad bolýar. Ol Allah'ın atlaryna sıfatlaryny ilhad edenleri siz taşlan diýär. Şunuňmy? Yani olan ýoly bilen ýörejek bolmaň, olar Hudaý diýse siz hem Hudaý diýjek bolmaň diýär. Şunuňmy? Olar Tanrı diýse siz hem Tanrı diýjek bolmaň. Olar ateist diýse siz hem ateist diýjek bolmaň diýär. Şunuňmy? Siz Allah Teala'ny özüni atlandyran ady bilen we özüni sıfatlandyran sıfatlary bilen atlandyryn we sıfatlandyryn we şu atlar sıfatlar bilen dogadyllyk edin diýär. Emma olmayan atlan sıfatlan babatynda gysar hak ýolundan çykanlar sayujzawna ma kanu ya'malun. Eden amallar üçin jezalaryny çekerler diýär. Şunuňmy? طيب مثل الأسماء الحسنى مثل الأسماء الحسنى الصفات العلى. Niyan ayetden Allah'ın gözelatları vardır deyip doğru değil mi? Allah Teala'nın gözelatlarını tevessül edip näme? Hacetlerin dogadylygyň öňünden arasynda goşup bolýan bolsa, edil şoňalyk näme Allah Teala'nın sıfatlarym diýär. Şunuňmy? Allah Teala'nın gözelatlaryny tevessül edip bolýan bolsa, Allah Teala'nın gözel sıfatlaryny näme tevessül edip bolýar. نعم لأن الاسم دال على الصفة الذي اشتق منها ديا إن أولكمنا وأسماء الله الحسنى غير محصورة بعدد إن اشتعدنا براتش بورلمل ولا الله تعالى أعطلري صفاتلري باوتنا برنزلنا نعم الله تعالى أعطلر صفاتلر باوتي أول توحيد برغورن شيء توحيد الأسماء والصفات ديا بدنا نعم الله تعالى رتلغ النبر ليش مذيالق الله تعالى ألوهية لنا إله لنا نبر لمالي
ve ilahligine birleşmedi alam Allah Taala'nın atlarına, sıfatlarına birlemeli. Doğru değil mi? Allah Taala'nın atlarına, sıfatlarına nädip birlemeli? Allah Taala ödünü nähilek atlarından bolsa we nähilek sıfatlarından bolsa biz şu atlar Allah Taala'nın ödüne münasip derecede atlar we şu sıfatlarım Allah Taala'nın ödüne münasip derecede sıfatlar diýip näme itiqad etmeli we Allah Taala'nın näme hiç ady, hiç sıfatım, hiç bir mahluqanqa meňdenak ödüne münasip derecede diýer. Tayyip. Ve yine de näme itiqad etmeli lazım? Näme Allah Taala'nın atlary husna, ýöne atlar. Şunun näme üçin husna diýip geldi? Yani bizim atlarymyz husna däl. Şunun mysal üçin bir adamyň ady Batyr, ýöne içimizde iň gorkagymyz şo. Bir adamyň ady näme Islam, ýöne içimizde kafirmiz şo. Dogry dämi? Bir içimizde birimiziň ady näme Kerim, ýöne içimizde bahilimiz şo. On ady näme husna däl. Atlar adamlaryň adlary husna däl. Emma Allah Taala'nın atlary husna. Näle husna? Yani Allah Taala'nın her adynyň näme sypaty var. Şu adyň içi at näme sypat içinde alýan bolsa, şu sypat hem Allah'da bar. Batyr adynyň näme sypaty var içinde? Batyrlyk sypat bar. Yani her bir batyr adyny göterýän adamda batyrlyk sypat barmy? Yok. Şoň üçin adamlaryň adyna näme diňe? A'lam diýer. Yani bir ad. Emma Allah Taala'nın näme El-Qawi diýen ady bar. El-Qawi diýen ady näme? Näme? Güýç sypatyny içine alýar. Dogry dämi? Allah Taala näme her adynyň ady näme sypat içine alýan bolsa şu sypatyny Allah'da tapyp bolýar. Şu sypatym Allah'da bar. Şoň üçin Allah Taala'nın atlaryna gödelli. Yani Allah Taala'nın atlary sypatly zatlarda. Allah Taala'nın her bir ady içine näme sypat alýan bolsa şu sypatyň eýesi Allah Taala. Bu ýene bilmeli lazımdyr näme? Tirmizi'de hadis gelýär näme inna lillahi 99 isma diye Allah Taala'nın näme 99 tane adı vardır diye men ahsaha kimde kim şolary ýatlar bilse diye ha dahalal cennete diye cennete girer diye. Yani bu hadisde näme açıklamalar lazım? Bu köp kişi pikir etýär Allah Taala'nın adı diňe 99 tanydyr diye. Yok. Allah Taala'nın atlaryna, sıfatlaryna çäk ýok. Şunuňmy? Hadisde 99 diýip geldi, ulamalar näme diýip açıklaýar o 99'y? Bizim aklymyzyň göterip biläjegi. Şunuňmy? Emma bundan aňyrda şeýle atlar, sıfatlar bar, bizim aklymyzyň çägine däl ol. Şunuňmy? Sen adamyň, oglunlar barada şunu. Adamyň akly ramkan içinde. Şunuňmy? Her bir zadyň öz çygyry bar, çägi bar. Şunuňmy? Mysal üçin 10 ýaşly adamyň aňyr wasta çägi bar, näçe kilo göterip biljek. Dogry dämi? We 100 kilolu adamyň hem aňyr wasy göterýän çägi bar. Näme diýende de şunuňmy 300 kilodan aňyr göterip bilenär. Dogry dämi? Çägi bar. Edil şoňaly adamyň hem aklynyň çägi bar. Şunuňmy? Adamyň aklynyň näme kabul edibiläjek çäginnäki atlary 99 tane. Emma ondan aňyrda Allah şeýle atlar, sıfatlary o bizim aklymyzyň çäginde. Şunuňmy? Näme? Onu bilmeli. Ondan ýene bir bilmeli zadymy diýen hadisde kim şolary näme ýatlasa näme cenneti diýdi. Şoň ulamalar ýatlama sözüni açıklaýarlar. Yani Allah Taala'nın atlaryny näme ýatlap cennete girmeklik üçin 3 şerti bar. Birinji şerti şu 99 ady ýatlamaly sen. Şunuňmy? İkinji şerti şu her adyň manysyna düşünmeli we talap etýän adyny bilmeli. Şunuňmy? Her adyň manysi bar we her adyň talap etýän ady o sende berýän miwasy bar. Şunuň ikinji şertem onu bilmeli. Üçüncü şertem näme? Her adyň talap edişine görä sen ýaşamaly. Ana şu mes 3 zat bilen Allah'ın 99'una ýatlan adam cenneti. Şunuň bir adam Allah'ın 99 adyny ýatdan bilýär. We 99'nyň manysyna düşünýär we her adynyň hem talabyna laýyk şol adam ýaşaýar. Ana şoňalyk näme adam cennete girýär. O hadisde de näme şey diýip düşünmeli. Näme geçýär? Ve esmaullahi el-husna gayru mahsuratin bi'adad. Allah Taala'nın atlary näme san bilen gayru mahsur, çäklenip bolanok. Allah Taala'nın atlaryna çäk ýok. Yani bizim aklymyzyň göteribiläjek çägine agdalan 99. Da çäk ýoklugyna delil näme? Abdullah ibn Mes'uddan, Abdullah ibn Mes'udun rivayet etýän hadisi var. Bu hadis hem İmam Ahmed rahimahullah'ın Musned diyen kitabında geliyor. Şöyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Ma asaba ahadan qat hammun ve la hazanun
فقال اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضائك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله حزنه وهمه وأبدل مكانه فرحا. طيب إمام أحمد رحمه الله مسندنا ابن مسعود رضي الله عنه دون روايتين حديثنا في غمام صلى الله عليه وسلم ما أصاب أحدا يعني نام ديثديا برادما نام مصيبة كالثديا أحدا إثنك برادما قط يعني ناهي لك وقت بولايديا ناهي لك مصيبة جل دام برادما ولا حزن يا دبر نانا قين شلك جل يعني إثنك برادما باشنا بر مصيبة كالثديا يا بر حزن يا دبر نانا قين شلك جلثا غيغي غم يلثديا şeydi dogalar ethediya yani aşaqda agbalcaq dogalar ethediya Allah Taala onun qiyinçılığını, qaygısını, gamını hemme vadın ayırıp diye näme yerine şatlık getirir diye. Haçanna bir adam näme kösönse, qiyinçılığa düştü, qaygı, gamı, gussa düştü. Şu agbalcaq dogalar etsenäme Allah Taala näme ve ebdele mekanahu farahan. On qaygı, gam, gussasının yerine näme şatlıktan, begençlikten doldurur diye. Yani şu gelecek hadisin içinde ne ama Allah Teala'nın atlarının 99 değerliliği var. 99'unun kem. Nerede geliyordur o kalın ayet ya. Kime yankılı gayrı gamgası şey dua etsin. Allahümme ey Allah'ım inni şübhesiz men abduka senin kulun. Şey değilsin ya. Ve ibn abdike ve sen kulun oğlu. Ve ibn emetike ve sen kulun oğlu. Yani eme kul ayağlı eme değil ya. Abdullah diyene Allah'ın kulu. Orada mucuz koyuyor. Ama emetullah deysen kulum Allah'ın kuluyuna jens koyuyor. Şunut değil mi? Nâme Allahümme ey Allah'ım inni abduka. Ha? Men sen kulun. Ve ibn abdike ve ibn ameti ve ibn emetike ve sen kulun oğlu. Yani men kakamam Allah'ın kulu da doğru değil mi? Men sen kulun oluşum yalak. Men kakamam sen kulun diye. Nasiyeti biyedik. Ha? Menin manglayım senin elinde. Nasiye ştak manglay değil ya. Manglayın şu kellen şu bölüğüne nasiye değil ya. Şu bölüğüne nasiye değil ya. Manglayın. Şu manglaya nasiye değil ya. Näme? Yani men manglayım sen elinde deydi. Näme şu manglay diye nasiyetun kâzibetik gelen ayette. Yalan sözleyen manglay diyen adamın şu kellesini bölüğünde İsalış bölüğü var. Doğru değil mi? Doğru çın, hak batılı bilen bölüğü var. Yani şu bölük hak batılı bilen bölüğü. Şu önkü bölüğü ne diyorlar manglayın. Çok şüphe yani menin näme men senin elinde deydiğim. Ey Allah'ım ve men näme senin elinde. Yani men sen Allah bir Allah'ın elinden çıkıp gidip biliyoruz mu? Çıkıp gidip bilemez. Ve nasiyeti biyedik men senin elinde. Mâzin fiyye hukmik. Senin bar hükmün bana yöreye. Mağdın yöreye menne senin hükmün yani sen näme hüküm etsen bana geçiyor men sen bir hükmün qaytarıp bilemek. Mağdın fiyye hukmik sen bar hükmün bana ravan. Allah Teala bar hükmü ravan bizim üstümüzde. Bir hüküm edip näme yerine düşürüp bilmeyen zat yok Allah Teala. Bar hükmünü bizim üstümüzde ravan edibiliyor, yöredebiliyor. Adlun fiyye qadauk menne näme va takdirlanmasa şu adil bilen takdirlanan niyaz. Adlun fiyye qadauk fiyye menne yani menne näme qada eden mi yani qada qadar eden mi olsan men iqbalıma näme vatlar yazan mı olsan takdirlan mı olsan şolun hemmesi adilli yani men kesellesemem senin adılın bilen yani men näme hassa bolup yatsam senin adılın bilen yani men garibam mı olsam senin adılın bilen yani ama kâvir adam yok diye falan namazı mı qanak men namazı mı koyan yani ol hiç kesellanak benim kesellayan sonunum näme diye Allah Teala ne adil göz bilen sereden hakka diye küfür bu dinden çıkmaklık bu görürüm şoň üçin biz kesellik halla bolaly hassa halla bolaly garip halla bolaly Allah Teala bar qada qadar bizde adil diýär soň näme es'aluka bi kulli ismin huwa laka diye näme at senin adyň bolsa diye şu at bilen senden sorayan şu atdan bilen sorayan semmeyte bihi nefsek nahilek atdan öğren atlandıran bolsan ev enzeltehu fi kitabik ya da şu men adım dip bir kitabında indiren bolsan
ew allamtahu ahadan min halqik ya da şuda meniň adam diýip bir mahluğu öwreden bolsaň ew ista'tharta bihi fi ilmil gaybi indak ya danim öz gaýyp ilminde hiç kime aýtman goýan atlaň bilen men sen soraýan demek. Şunu yani goýap ista'tharta bihi fi ilmil gaybi indak diýdi. Yani bir de eşkar eden atlar varken Allah Teala öz gaýyp ilmine isti'sar edip gizlap koyup aýtman goýan atlara varken. Ey Allah'ım bizim bilýän adamymyz bolsun, bilmeýän adamymyz bolsun diýe. Görýän bizim bilýän adamymyz 90 Indi bundan aňarda ady ýok bolsa peýgamberimiz we bilmeýän atlaryny men sen çagyrýan diýmezdi. Значит, bizim bilýän adamymyzdan aňarda, bir de öwreden atlaryndan aňarda da Allah Taala näme aýtman näme öz ilmine gaýyp ilmine goýan atlar barken. Näme ew ista'tharta bihi fi ilmil gaybi indak. Ya danim näme öz gaýyp ilminde näme aýtman goýan atlar bolsa şol atlar bilen men senden soraýan. Näme soraýan? En tec'alal Qur'anan azima rabiga qalbi diye. Ey Allah'ım diye Kur'an Kerim'i diye azim olan Kur'an'ı men yüreğimin yazı et diye. Rabi'a yaz. Men yüreğimin yazı et. Ve nura sadri ve gursuğumun nuru et. Ve cela'a hazani ve qiyinçılığımın näme ve qiyinçılığımı näme ayır diye. Ve cela'a hazni ve qiyinçılığımın ayrılmaklığına sebep et. Ve zahaba hemmi ve gaýry gamymyň gitmekligine sebep et diye. Kimde kim ýanky dogadylar edip estediye illa şeksiz şüphesiz azhaballahu giderer diye Allah Teala ondan hazanini, qiyinçylygyny we hemmini, gaýrysyny, gamyny we giderenden soňam diye abdala makanahu getirer diye onuň yerine faraha diye. Şatlygy begenji diye. Wallahu Teala a'la ve a'lam. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Birinci delilini mutarif olmadan